Gaderli dinleyiciler, häzir Nurmurat Sarıkhanowyň Şükürbaşy powesti boýunça düzülen radioýuny dinleýän. Şüküri uzak bir owadan gelip 2 saat atlynyň alyp gidenine kän wagt geçipdi. Bugun akşam bolsa saatanyny owasyna gaýtyp gelýärdi. Bugun akşam owaň ulyk çemmesi biziň öýümizde ýaşar. Men olar uzun ýyjylap saat çalyp berer. Be. Owamyz ýaman tukat görnýär. Öýümizden daşama gaty çolurypdyr. Onu girip çykýanama ýok. Beýle köýleň gapsyna ak keçel atlar arkalanypdyr. Bizim öýümizden bar wedegi atlanmasa ma görnmýär. Bina boluş. Dur. Pelek senin bir devletli gerdanın biziň sary öwrilmezmi, gelmezmi? Läşin ýere sallyň nice merdanyň zemin ansab eylemezmi, dolmazmy? Vay. Baxşyjan, sagaman geldiňmi? Owa bassan hiç. Ama sağ gelen ýeriň bolýar. Ele puz beýle käneglendiňli. Gözümizi ýolly goýduň oglum. Nirelerde boldum? Ay, Baxşyjan, tüň ýeriňden atlamay berdiler. Senin o duşanam dälsiň. Giden halykdy. Baxşyjan, owaň ýigitler aşeň elene garaşyp oturundurlar. ha? Näme diýdiň bassan hiç? Owaň ýigitler seňgelerine garaşyp oturundurlar diýdim oglum. Ha? Şeýlem. Geldim özüne. Gelen bolsaň ören gowy etipdir. Baxşyjan, är başı gowgalypdyrlar. Bu är başynyň gowgany kyn günler çekip biljek üçin diýilendir. Ağam getir anında. Şu 8 gündür. Biz kıyınanı otuyoruz oğlum. Kıyınanmaktan, kıyılmaktan ne peyda? Sen kıyınanıcı olmağın mağlam. O bu öz sazanlarını kollu çoktur. Sen inni bilin puğda koşa vergin bağlam.
Dağın bolmasın. Bir potok solgudur. Du tarım üren kurottur bostaneci. Berekella bağlam, berekella. Sağdanla pikirlenni, oylonni. Onun yüzünden eýýän belli bir karar gelenligi, aýdyň bir maksat tutanlygy görünüp başlady. Ýüzi ýartylanny, gözleri ýiterli, aşağı kegsiren egriler gally. Onsoň öýüň ortasyna, keçäniň üstüne aýy odaşyny gurup arkaýyn oturdy. Bostaneci, hani incelik kula otur. Men sana saat salıp berjek. Çalıp ver bağlam, çalıp ver. Otursun. Anne damat yeni çay bitti gibi. Otursun. Tamam. Geç. Geç şöyle. Geç. Otur. Berekella bağlam, berekella. Ay, buyurun. Sağdanna sağ selya. Gelen adamlar gelişleri ýaly oturýarlar. Bagışlaryny aýtjaklaryny bolsa, dilleriniň ucuny saklap çeýnýärler.
Belli tuğruma hiç çakın değerler. Belki. Aydın'ın mersinden geliyor. Vakti alma. Ellerimi dövdük. Sağdınna sağ salya. Başını kaldırman salya. Tutarın kapağına zarp bilen urup kahramançılıklı hengler salya. Şeyledip bolsol öz maslahatlarını aytmağa gelenleri uzak giyici öz girdabından sıptırman oturttu. Bağışı gitti çıkıdı yadı. Tutar bolsa onun elinde bilbil yağlı sayrap getleyecek bolýar. Kadın sesi birden ejidliye naçar ýaly eşitilse, birden hem dağ sakşıyan ýaly günnürde ýap ýanglanýady. Kadınny bu wagt ýöne bir saatsanma, dağa daşa dil bitirýän jady öýmen ýaly. Onun tutaryny owady, adamlyň erkini özüni bendedip, ýürekleri gopdurýady. Diyorum sana aytacak kork gelen bir zatımız var. Hamı bakşı, bilen bir dinle. Bakşan, bile devir gerek ver. Sonunda bir yan gerek ver. Allah bakşı. Bolya. Men bollum. Inni gerek sizin kadamlar, ayda oturun. Artık. Ayt da. Bizim bir senimiz var. Hava. Şoň üçin biz seni kıynandırıp atılha bilmez. Yok. Hava. Biz sevuşa çıkacak. Bağışıyımız, bizim ozurlan edip koyan bir maslahatımız var. Bizim başımız sağ olsa, sen ağın hanımızın nanını uzak oturmacağı bir özüne de mağlumdur. Doğru. Sonra biz şeyli karara geldik. Gönü hanımızın nanını çözmeli. Onun olsa sen ağın hakkına hak alıp çıkmalı. Benim sayını tutacak. Nenen gördün? Yetmeli taşıdır bakşı. Batır, maslahatta olun ikinci gurrum ayt da. Mere dağa, aydıp duras saat yok. Batır'ın aydaran bilen razılaşmasan. Bakşıcan, onu... Kalsın hal, kalsın tova. Ay, her zatta olsa men aytacağım bir aydı kalayınla. Bolya hav yüreğe düştü koy olamaysın. Men ona belet, ayın olmasa pulunu soğumlar. Yani o, vay onda da etsin. Ay kavanı neye başlayacak barsam? O da. Bakşı, onu yeni bir maslahat. Eğer sen razı olsan, biz sen ağan pul löküp almağa da tayar. Aytmadım ben yine şol köyünün ağını başlar diyeyim. Oy lan senin meret namartay!
bir 100 kerim bolmayar deyip geçen zatı yedi gidip ortağa diyer. Sen bizi bağışılan yağa düşen ağzını ova satın alıptır diyen yaramada da oyun yani. Dervan mıgıl her kişinin elini geliyendir hav. Doğru da. Yigitler maslahat berdi. Havva. Şol birliğine de kalmalı. Ağzı olmaz. Hayt! Zatlı olyanmasın onunla. Yigitler bağışın ağzını alıp gelir onu sen ortağa çık da bayrak vere. Ha, yönü olin sonyança maslahatın öz yanında sakla. Hani ne mi bağışı ne mi diyarayt? Son eştelli. Hani bağışı sen ne yapmışsın? Hani ayt. Men näme diýen adamlar? Ýöne sizden eden tamam çykdy. Sizden men göwnüm bitdi. Men sili ýasyňyz. Sag bolun. Bağışı. Aydıranlan haysi birini makul veriyorsun. Han şunu aytsana. Bağışı. Aytsın. Ayt. Başı. Sen razılın. İkiden birini ayt. Havva. Ayt bağışı. Birini kabul edip birini kabul etmedi yani bir yerde gurrun ikide. Bağışı, senin tek tutar taşla. Nämet diýsene? Birini kılıç takın. On soňam atamynne men ýydyma düş. Sen häzir ketmelisin şu. Adamlar. Heýmiň başga tär tapylmazmy? Hükman kılıç takınmalymy? Ýa-da ata minmelimi? Ýa-da owaň barjada adam sıyırıp süpürüp hana vermelimi? Adamlar gelin oýlanyp göreliňler. Her bir amatlarak tarapy tapylmazmy kam? Başarana ýol köpdir batır. Başka hili tär bolmaz. Başka näme tär bolsun? Başka ter gözle versen onunla başa varın iş var. Adamlar. Öz deň du şeýitlem ellerine, kılıç alanlaryna men elime ha. Şu tutaralım. Olar at minip dumurlusa sapanlaryna men halipalamyň ýygyna düşüp ila tarasynda saat çaldym. Özümiň barmy şuurda goýdum. Kara däli göýüklügiň pasasyny aldym. Şu dogrumy adamlar? Doğru. Men bilýän. Hemmesini bilýän. Ýöne öli. Onna aýdyň adamlar. Men şu tutary at ýaragyň bitirjegi işin bitirdip bilermi ýa-da ýok? Näme? Bitirdip bilersin. Ýöne öli ýeri gelenni. Doğru aytan Bağışı, häzir iş başka. Yetmeli işmedi, edenmizden soň dutar hakyny arkaýyn oturup gepleşeli. Doğru. Sen dutara atyň ýaragyň bitirjek işinden artygyrak işin bitirdip bilersin. Häzir öli olun tek beýle dursun. Doğru aytan batır. Men häzir kına aýtýan. Hut şu işte. Bir iş bilen dutaryň näme dahyly bar? Havva da. Bolşuňa düşünýän nälerin mene gaşy? Doğru bağışı. Onna adamlar siz meni öz uğruma goýup görüň. Men şu warak dutary bilen agam soýerden çykarmaga synanaýyn. Eger başaryp bilmesem, onna siziň diýeniňiz bolsun. Dutarym. Bir işte sen dutaryň bilen näme edip bilersin? Bu akyla sığmaýar bagşy. Doğru aytan. Dutardyňy kölüge saýdyr. Bağışı. Bununla bolmadı. Doğru bağışı. Hani sen? Bakşım. Hani sen? Ne mi diyorsun geliyen olsa? Açıkrak et daysan. Havva bağışı. Aytana. Bir dinleýär. Aytany. Bağışı. Sen öz başına bir hokka çıkaradyň ägeli. Näme de bolsaýsyn. Ne mi diyecek bolýar garaýyn? Hani eşdeliňle. Men dutarym bilen köp zatlar edip biler. Yine şol ömken o. Düşünmedik bolýar. Adamlar. Maňa dogrulygasaň. Siz näher hadiçilik görkezmäň. Men bir synanyp göreýin. Meselen. Meselem
Men ha. Awa, näme diyecek bolýaryň? Men mundan tek özüm dutar bilen gidip gün hanyň ýanyna. Anladım. Ondan soň agam üçin hany iki tane heň çalyp berer. Ay bu kellesine gelen atıyını. Hey de veli. Näme diýär hanyň ýanyna? Hana gelenjeklemä mi? Onu boýmanmagyn. An bizim sazım deşti pedil etme. Ondan adamı onu alıp biler. Soğan mı sen sana baka verecek ha? An iyidine it salıp kavarını ökörlerim aşağını telpe oklar. Bir olsa uluyla yeter. Biz onu öz sağlığımızı maskara edip bilmez. Hoş hava adamlar. Yavaş. Bağışı. Şayda oturanların sen çının mı ya da oynayıp oturuyor mu? Sen toya gidecek ya Allah. Ol yere bir de utarın asıl varmak bolmaz. Doğru. Bir hiyalından el götür. Şoň müçünde maslahat näme edilenmez o? Şoň bilen bol. Adamlar. Bağışının aydiyanın doğru var ho. Başına dön. Can bağışı. Ay inim şükür. Sen doğru aydiyarsın. Senin ikini dünyanın yüzünü vermek bolur. Mutel yoktur. Yönü oli bunu biz biliyoruz. Dine biz biliyandır. Doğru. Hani senin ait. Haniyenin kim ol? Onun içi bizden tarap tutap duran ne mi? Katı doğru. Heyde ol kurt yağlı yigitler eline düşer de onları iki tane hene verip koyuverir. Şeyli bir zadın hey görülüp ya eştilen yeri var mı sen aydınıyım. Onu da hanım. Hava adamlar. Maslahat onun kuluna galya. Onu bundan artık devşirip oturmak bolmaz. Yigitler, ertirden ağırık, şayını tutmak bilen bolorsanız. Häzir diýen demiyorum bir de taýyn. Adamlar. Hani men näme etmekçidigimi ýaşy eşitseňizler. Men gün hanyň öz ýanyna barmakçy. Emma hanyň arnyna çöke düşmek däl. Başygyp boyun bolmak däl. Näme üçin başygyp barmarmyşym? Ýüzümi ýokor tutup barar. Sizar kanda duran watyňyzda men hey adamy önüne başa görünmi. Bararny ilki bilen siziň şu maslahatyňyz. Na şu bolup oturşuňyzy bolşy ýaly edip oňa aýdaryn. Bolcak da han işte bu. Adamlar, yigitler. Sen üstüňe obamyň yigitleri bilen atlar aglam gelip bilýärdim. Orjany pullanyny oldurup, diýen hallany ýüklähim gelip bilýärdim diýär. Emma şeýle gelmegi maslahat bilmedim. Soň çyna meni şeýle geldim diýerin. Oňa tutarym görkezär. Ondan men hanyň için kögmäge başlar. Bizim hemme zatdan in gowuryan zatymyz sazir. Eýsem şu ýalanmy? Doğru. Hey saat sefide yeter zat bu mi? Sadi. Sizin hem söýýänniňizi. Özüňiziň ýürüýti bagşsaklaýanyňyzy eşitýärsiň. Şoň üçin siziň ýanyňyza saz bilen gelmegi maslahat billik diýär. Şu bizim iň uly hormatymyz diýär. Şeýle away siýaset bilen oňdaşyny tuzak gurar. O maňa saat çalyrsa, şu dilimi gepletse bolýar. Ine meňe aýtjak. Nähil görýärsiňiz? Dymdyrslyk garalaşdy. Bu gede onuň sözlemegini päs gelberen kaptanyndan çykan bolmady. Belki radylaşanlarlar. Dymmak radylygyň alamaty. Artyk sakkalynyň ujuny typalap tüýünü göteretdi. Onuň gözleri üdüň ýastaklarynyň öýlerine garap duran güýz giýjesiniň ýalraşýan ýyldızlaryny gördü. Çoluk Batyr ortada aýlanýan düýe çarly okarany boşatdy da murtuny typalaşdyryp
uludan demin alli. Diňe şu ikisine seredilýärdi. Näme jogap bererkäler diýädiler. Olar yüzlerini aşağı salıp märekäni özlerini epesi salıp garaşdyrdylar. Hanım ýanyna şeýle barsaň, olun ilki bilen elinden duýtaryň alarda onu kepläp döwer. Ondan özüňem ağzyň ýanyna oturdur. Adamlar, hile hemir batırlıktır yerini deyip, ölüm altın kuluyun bir aydanı vardır. Kemirem özünün kaydısı batırlığının daşından, avay siyaset bilince bir neçe işler bitirip geliptir ahiri. Seyredip otursan, bağışıyın aydanları yankı aydanlanma kavat geliyor. Bizim bağışa düşünmemiz gerek. Biz dine bir yigitleri at yarağa dayanıp, bir yerini defip durmalı değerleriz. Harapçılığa tarap yürümektir. Hey göreği yal batırbam. Oğlum kaçışım var, koğuşma vermelim diye aydıptır ahri. Eğer peydalı olsa, barimizden peydalanı vermemiz gerek. Oy bağışı barsın mı, ayıtışı alesin. Ha nimek bilen onu da can gerektir. Onun at toynuğunun aşağından çıkayan tozunun aslında kalas gelip duran ne alır? Gelin bir sıylanıp görülün. Eğer bağışa başartma diyalı olsa, biz sonun mara. On sonun biz... Moğlusu köp bolsa toklusu harama çıkar deyipdirler. Bizim geňeşimiň soň soňa bardy. Maslahatçy köp boldy. Ay bolmada. Biz şeýletmekçi diýip Esen Polat daga da habar eşdiripdi. Ay bolýady. Mundan abayam bolmaz, siýasatam bolmaz. Asyl şuurunlar bolmaýar. Bollýaryn. Gatam bollýar. Näme boldur bolman? Bolmasa da sinany bagalaryn. Onu da hut ertirmeyin. Diňe bir özüm. Şoluk batır bilen artık başlyklaýyn. Bağışyňda beýlekleriň de diýen aydanlaryna garşy hyýanlar köpçülikdi. Olaryň özleri gidesi, ýürüş gurasary gelýärdi. Şeýdip bolsa, öz sadanlarynyň sarpasyny, nähili tutýandyklaryny uly ýyle görkezip bilersi diýip pikir edýärdiler. Şoňa bağışı da razy bolar diýip ynanýardylar. Olaryň tamasy çykmady. Şoňa görä keýpler gaçdy. Sadanlarynyň göwnleri garly. Inni sözleri söz galmady. Bağışyny ýoluna alyp galyp boljak däldi. Şoňa hemmesini göz ýetdi. Diňe sadanlany ýoly uratmak galy. Gezek ahir bize de geler. Bağışy, sen şeýle bir ýalňyşlyk goýup berýärsiň öli. Hey bolýada. Farky ýok. Bir sinen, eger derýal bolmasa, onu bize näme? Soňundan bar. Bağışı öde yanlışanlar. Ahav, beyle de değil mi hav? Hay ne bileyin ne. Hay görmenle. Şükürün öz pikirinin gaýdygy ýokdy. Onun başynda bu pikir gyzalatdan dogman. Hanyň özüni nähili garşylajagyny bilmezliginden, etjegi işini bilmezlikden däldi. Ol hemmesini düşünýärdi. Öz owasynyň ýigitleriniň batyrlygyny, olaryň doguny alyp gelip biljekdiklerini de gözü aňyr ýany bilen ýetýärdi. Bular garaman ol duýtar bilen gitmekçidi. Agasyny hut şu duýtar bilen hanyň zulüminden gutarmakçydy. Özünün eline iň birinji gedek duýtar beren adamyny duýtar bilen adat edip bilmese, onuň ýüregi jaý boljak däl. Bu pikir onuň başyna ine şundan dogupdy. Bağışı ertesi yola düştü. Ol barzak kerim han ýanlar diýip bedenjek, beslenjek bolmady. O da näme giygen bolsa, ýene de şonu giyip, eýninden duýtaryny atdy da
qarry ata atlandy. Bugün owanyň ulukçy hemmesi sadanlaryny ogratmagy ýola çykypdy. Bagşy. Yolu hol ayrıttan düşersin. O yol 100 kerem aylanyp, 100 kerem dolanyp, sol başa garıp görünýän garly dağı içini sökerde gider. Şonu algynna gitgin oturgun, gitgin oturgun. Baryakan jülüge giňelip başlar. Onsoň öňünden owaçylyk çykar. Ana şondan aňryk, Han galasy 10 çakrymlyk ýoldur. Dur. Bolýan adamlar. Başyjan sağmanlar gel. Yolun hak bolsun, yollaşın hak. Öwele aman gidip aman tagy. Ýaşy dilegde bolun. Sağ bolun. Şükür gidip barya. Yolu bilet qarrat, quyruğunu şuwulladyp göni şol diýilýän ýol aýrdy tutturdy. Binä hili yüreklilik, binä hili mertlik. Setanyny seýranyna bir gidilýän, onu da yönü möne gidilmän, yaragdan yüklenilip, 20-30 atly bolup gidilýän ýere, onun ýekeci öýre gidip barya. Onun yaragy duutary. Şu duutaryny arkalanyp, ören arkaýyn gidip barya. Sadanny öňe seredip gidip barya. Ol täze dogan günüň şöhlesi üstüne düşüp duran dağlary seredýär. Gitdigiçe sadanlaryň pikiri artýardy. Ötün akşamky öýlerini bolan gep görüňleriň hemmesi bir-biriniň ýedinden onuň ýadyna düşýärdi. An biziň taýdym geçdi pedel etme. Ondan adamı onu samalyp bilersin. Şu hanny sen samanyňa baka berjek, ha? An ýediňe it salyp kawarny ökerlerim aşaňy telpoklar. Bir bolsa ulilli yeter. Biz onu öz sağımızı maskara bilmez. Şükür özünün pikiri bilen dağın içine eýýäm girip gidenini, qara dağın öz daş töweregini qabap alanlygyny soň bilip garly. Dağ, dağ, nire seretse dağ. Çiu. Şükür, şun jülgäniň içinde durup, ýokursyny dağlaryň başyna seredýärdi. Birden qaramak onu kanagatlandyrmady. Başlary çykyp görmek höwes etdi. Atdan düşdi. Onsoň sağ gapdalyna üstüne abanyp duran uly dağın sür tepesine darmaşyp çykdy. Beýik dağ. Ine şu ýerde ol ýygyny öwrülip ilkinji gedek öz watanyna garady. Dağın maşynyna ol töweregini ser salyp uzak oturdy. Päkide şemal onuň ýüzüni ýalap geçýärdi. Pikirini durulýardy.
Belki men yalnızyan mulaymay. Ovamın batırlarını ökülettim. Olar bir hal adamlar değerliler ağır. O bu olun ağzına diretti. Men nem için olun diyeni bilen olmadım. Olur hanın kimdigini menden yaxşı bilýändir ağır. Kim akıllı eden molaymaz. Yok, bir kim akıllılık bolup bilmez. Men ağam tutarım bilen adat etmelirim. Şonna men eden yaxşılığını ýygyna gaýtaryp bilerim. Tutar kılıçtan zordur. Zor ammalmaldır. Hiç dünyada sağ seviyede yetişse bir zat boğmi. Olmaz. Bir dünya bir insana tesir etmeyen, hayvanlara da tesir etyendir. Men şu arşım haktır. Men dünya şeyle etmelirim. Sonra ovan adamlarım düşünen mordalar gerek. Yoksa olar eýýän bilip, meni ýygyma gaýtarjak bolardylar. Tewelle aýdardylar. Yok, men hanyň ýanyna barar. Oňa agam berip goýurmagy mecbur bolar ýaly heňler çalyp berer. Heňler bolmasa häzir onuň pikirini bozýan zat ýokdy. Diňe bir dağın düýbünde dar jülgäniň içinde ýeki goýup gaýdan aty ýeki täräpli çygýady. Onu öz ýanyna çagyrýady. Bagyşy dağdan düşmekçi bolanyny, ýurduny, gaýtadan gözlerini gezerip çykdy. Kara bağlar, ovalar, sürü mağarlar, olaryň aňyrsylyn görünýän garawmyň tepeleri. Ne hili hedil, ne hili gödel. Bir yurttan çıkıp, şu belen dağın üstünden aşıp, yine de yurduna gaýdyp gelip bilýän ýigitler köpdür. Bizim şu gödel yurdumuzu taşlap mundan dönüp gitdiýän, barıp hana hazmat edýän dönüklere nälet bolsun. Olur halkımın qarğış ursun. Eger meni han qahar edip, zınnanına salsa da, büyürdüm. Halkım, meni hanın eline kaldırmaz. Bagyşy dağdan düşdüdi, öz ýoluny rowany boldy. Şükür,
Bir gün yöredi. 2 gün, 3 gün yöredi. Ondan soň 4 gün yöredi. Ahiri hanyň galatynyň gişiri yetip ayak çekdi. At halis durupdy. Hanyň nökerler onuň iki jylygynyň şappa ýapyşdylar da sakladylar. Ondan soň onuň üstünden bagşyny tutsaklap düşürdiler. Olaryň ikisi iki ýerden sadanlanyň egininden dutary sypyrwalylar da gabyndan çykaryp berdiler. Olar dutary elleriniň tersine taşladylar da onuň eýesi bilen boldular. Başdan aýak barladylar, dökdiler. Bagşy şu ýerde aşağı doğdoglu diýişläp başyny ýaýkady. Şu hanny sen samanyňa baka berjek, ha? An iýdiňe it salyp gowar nökerlerim aşaňy telpoklar. Bir bolsa ulyly ýeter. Hanım ýanyna şeýle barsaň, olyň ilki bilen elinden dutaryň alarda onu ketlep döwer. Ondan öýdüňem agymy ýanyna turdur. Hey kardeş, taňa diýilýä. Nerden gelip nere barýaň? Bize habaryň ber. Nerden gelýäsiň? Şeýleden gelýän. Şu dağın aňyr ýüzünden. Barsym bolsa seň hanyňyň ýanyna. Men oňa alyp barym. Siz kim bolarsyňyz? Hanyň ýanyna? Hawa. Hanyň ýanyna. Men oňa alyp barym. Biz bilmeýäris. Bizim günämiz geçiň o. Hanyň ýanyna barýanmyrsyňyz da, barar. Häzir özüne barar. Remezan. Bura. Han öýde oturan otogyny gününi näme güýmerip geçirjegini bilmeýän töwer onu garanjaklap tukat hal otyrdy. Ol näme bilen gyzyksan? Ýaş aýallar bilenmi? Bagşysy, gürrüňçüler bilenmi? Olar her günü bolup duran üçin onu halis ýerdipdi. Oňa häzir näme de bolsa täze bir güýmenje gerekdi. شب و روزی به پایان گرت را در وصل یارای شب و روزی Sadanlan derewdanyň daş ýüzüne goýup aýak allaryna gaýdan nöker, hanyň oturan otogynyň işini geldi de, ruhsat almak beýlek ýok, gapyny şarkylady başdy. Anaga, sizin yanınıza gelmeyi sorap bir adam geldi. Yani. Kim ol? Kimdigini bilmedik. Soradığım golü aytmadı. Öyle Türkmen. Yani yeketek bir özi. Meni hanın yanına alıp barın den soradı. Kim? Bilmedik anaga. Näme üçin onuň kimdigini, näme üçin gelenligini bilmediňiz? Türkmen idiňmi? Tanımadık anaga. Biz soradık. Kim oldunuz deyip ondan. O cevap vermedi. Yönü meni hanın yanına alıp barın dedi. Öde Türkmen. Tek bir öde. Ödüm. Tek bir öde. Kimke? Ol bir yere näme üçin düşdük? Belki dönüp bolup düşenler. Ya yetirlerini satın almaya geldik. Tek bir öde mi? Tek bir öde. Bir hor yarısı bilen bir tutar var. Tutar var diýdin mi? Aronna tizden alıp gel. Ilgap gitte tiz getir. Lepey.
شتابت چیست ای جان شتابت چیست ای جان از تنم خواهی برون رفتن دمی از جسم من بیرون مرا Sadını hanın yanına getirildi. Han bilen bağışı salamlaşandan soň ara dımdırslyk düşdi. Bıdımış oturmakluk, odağa çekin bolsa da hiç kimin görüne düşmeyedi. Belki onun bundan artıgıragam dowam etmegini her tarap isleýänler. Hanın özleri bağışıdadı. Kimge? Bağışımıka ya da yurt çalp görünmüke? Tuğtarı yüdünün perdesi olaymadın. Her halde yön adım derler. Tinlay versinler. Kellel, kör derler. Yirik yırtığam derler. Mihman, yağışı geldiniz. Hani tanışıp oturun. Kâriniz neyem olur? Bağışı mısınız? Ya da... Kär sadanlyktır hanaga. Çok yağışı. Onda siz aydıp oturun. Kim olursunuz? Haysi hanın bağışçısı olursunuz. Men Türkmenlerin atlı bağışlarını bilýärdim. Kara däli bağışyny başgalarym Men hanaga atly bagşy däldir. Men ýöne öz ýurdumyň sadanlasyryn. öz yurdumyň diýsene. Öz yurdumyň sadanlasydyr niýdiňmi mehman? Hawa, men öz ýurdumyň sadanlasyryn hanaga. Mehman sen öz yurdumyň diýip ne uly gepläp başladyň? Ol haýsy öz yurdum diýäniň? Öz ýurdumyň. Haýsy bir ýurt ol öz ýurdum diýäniň? Hana aýdyp ber. Şol biziň bilýänimiz Keýmir Körüňiziň ýurdumy. Egerde ol boljak bolsa, onda siziň bagşyly bolar ýaly, beýleki bolar ýaly ýurduňyz ýokdur. Siziň iň zoruňyz Keýmir Kör diýelgiz bolupdyr ahyryn. Dogry ol nedir şabilenim baştalaşypdyr. Ýöne boli ol ýurtdydyr diýip dilini ýaryp bilmär geçipdir ahyryn. Ol hemişe men ýurdum hatap galadydyr diýip düýäniň üstünde ýaşar eken. Siziň aňryňyzdan hywo, bäriňizden bolsa sizden yurt bolsun, ağız olup aydar ýaly. Gep oýundan ýeter. Gülküň aşagyna näme de bolsa bir zat ýatandyr. Ýöneki ýere bir beýle azar çekip gülmez. Ýanyna gotranlary da gülüň diýen göz bilen seretmez. Men ýurdum bardyr. Ýurdumyň bagşysam bardyr hanaga. Biz atla mihmanyň habaryny bir günden soň alýandyr. Siziň habaryňyzy bolýyn. Häzirden alsak da boljak gali. Hani aýdyp oturuň. Siz näme iş bilen geldiňiz? Bir kiçijik iş bilen hanaga. Onu häzirden aýtsagam bolar, aýtmasagam bolar. Şu dutar bilen size bir kısan hen edip bermäge geldim. Hawa hanaga siziň eliňizde men doganym bar.
Sonan berin deyip sizden soraymağa geldim. Artık men havarmam yok. Ne doğan ol? Mundan 11 unudol size bendi düşüptür. Heni şoň üçin çalıp berjek mi? Owa. O diýseňizle. Şol diýip geldim diýsene. Ol meniň dogonumdyr diýsene. Ýagşy dogonuň bar ekeni. Hanaga, siz kän ullunuz? Mihman, katı görme. Sizin gepirşiniz gülmez ýaly däl. Bolşuňyz katı gen. Emma sen göwnüňe hiç saat getirme. Biziň degişmämizdir. Bagşal bolsa degişmäni göterýän bolmalydyr. Onsoňam biz ýagşy gören mihmanymyz bilen ýalan şeýledir. Sen habaryny aýdy ber. Men göwnüme hiç zat getirmeýän hanaga. Ha o birazajyk getirmänem durmaýan. Hanaga. Men şu gelişim gülkümi. Oňal orta bilmedim. Şu en gowy bolup bilsim men. Dogry. Başga hilem gelişlem bardy. Eger geleýin diýdim. Yok, men başga hile gelmek islemedim. Onu o vaman maslahat bilmedi. Soň çinem. Ne şeýle geldim. Emma bir gelişim gülkü al boldy. Gaty bilýän bolýany. Mihman, bu gelişine ine görýäs. Hanaýt. Başga nähili gelişiň bardy? Men hanawa dogonmy dilemäge iýlimiň iň saýlama ýigitleri bilenem. Iň saýlama at ýaralar bilenem gelip bilerdim. Şükürüň bu jogaby hana şarpyk bolup degdi. Yüzü erini qyşyrdy. Ömürni bir gedegem gülmedik gali. Asyl gülmäge de ukypdy ýaly boldy. Eger han mihmanyň gaty görýäni keýp edip gülen bolsa, onu henidem gülü vermeli ahry. Belki han onuň beýle diýmeginin bir datyraňandyr. Ýogsa ol ýene de gülerdi. Emma inni hanyň gahyr elýärdi. Mun karşıma geçip aydyp oturanyny görle. Meni korkuzmak hyal edýärmik. Elini ayağını dangdırıp, zınnanı ataycığımdan haber yok mu kanka? Saylama yiğitlerim bilenem, saylama at yarağlar bilenem gelip bilerdim. Nämçin onu şeýle boyun diýip geldik. Düşünmeýär. Bir samsyk bolaýmadyn. Sen bu hayvatyň bilen meni gorkudyp, dogonyňy alyp gidip bilmerdin. Bunu nämisem kem? Hanlar dağıtı bilen hemmetini ýagşy göz görkezip biler. İdini it salıp, kavum olmy, ýagdan nana taşlamolmy. Näme etmeli? Sağdan nadirin, saz çalıp berjegim diýdi. Kogsy men bunu kulağım makşynyň eline bereýin. Kulağım bunu küçük daran ýaly darar. Ondan bunu näme etmeligini özüm bilýän. Eşege ters mindirip, ýygyny it salagadan ýurduny goýup goýbereýin. Şeýle deýin. Ýöne boli, munuň öde bagyşy bolaýy bilse ýagşydyr. Näme bolsa şabolsun, şeýle deýin. Mihman ýigit, hani dogryňdan geldi. Sen bagyşy däl. Sen aýdyp oturan zatlaryň asla bagyşynyň aýtjak zatlary däl. Sen bagyşymy? Ya gel dogry geple.
Doğruyumdan gelsem hanağı. Men sadanlığıma sadan. Yönü goli. Öz doğan midilep. Sizin yanınıza horçunu kıdırlan ne oldurubam. Bir kısan duyan harlan yüklayım gelip biliyordum. Bizim dünyada en iyi gören zatımız saz olan son hanağı. Size de saz şart vermeye gilaydım. Türkmennin bir henge bir tüyü, kevatlar onunla mummadrak zatlar tutyanını yöydüğünüzden biliyansınız. Ondan soň Mehmet Yar hanım saz kadırını bilyan han diye eşittim de kaydı verdim. Şeylesem, mehmem qoğu biterim kayıttım. Eğer doğan madad ederin deyseniz, onu size şu varak tutar bilen bir kısan heng edip bercek hanağı. Söyyanlığım şu yerlere hem düşüyemi. Hava hanağı, dünyada eşitilmez bilinmez zat bolmaz eşdiyaz. Men hakta başka nähil zatlar eşdiyadınız. Başka da qoğlunuz hakkında köp zatlar eşdiyaz hanağı. Meselem nämeler? Onu soňamın ha, Meselem nämeler? näme diýsem ki? Sizin adalatlılığınız, batırlığınız hakkında eşdiyaz diýsem, yarancanlyk hemde yalan sözlemek boljak. Ay hanağı, sana oturmam hajat yok. Yönü köp zatlar eşdiyaz. Sadanlığım hakkında? Onu hem eşdiyaz hanağı. Yönü çeppek eydiği eşdiyaz. Aydanların doğru. Belki bana saz çalıp vermeye gelenin hem doğrudur. Doğruyum hanağı, elbette doğruyum. Emma dilep gelen adamın etmişlidir. Bilyen hanağı. Bilýän bolsaň, onun bahasy kymmatdyr. Onam ýaşy bilyen. Yönü, han ýanyna oň näme gymmaty bolsun hanağı. O bir adam ahyry. Doğonuňy şu dutaryň bilen almakçymy? Öde şeýlen ýetbiren geldim hanağı. Sazyň bilen alyp bilmersiň. Onu näme? Onu sen atly ýaragly gelersiň. Hany şeýle gelip emmir gör? Biye bolmajany tutdu. Bolýa. Men bir bagşym bar. Eger sadanda bolsaň, şonu ýeňde dogonyňy alyp gidiber. Eger ýeňilseň, onu men sözüm onnoň bolar. Bolýa. Senin arın. Eger ýeňilsem ondan näme etseň şonu et. Sen kim bilen saz çalyşmalydyňy bilýärmi? Kulağım mağşyny tanýamyň. Eşdiýän. Onu bol. Ertirden başlar. Biz mihman söýýändir. Bugün akşamy bilen diň al. İç. Hana halis bolmagyny tutanmaly gerek. Kulağım mağşy. Men onu eşdiýädim. Oň dabarasy dağa aşyp biziň oğlumyza çenli baryp betendir. Onu ýeňip dogonar bütäýtmek eşekden palanar aýmaga däldir. Şükürü bir kiçicik taam alyp bardylar. Bagşyň güregini howul düşüp ýerinden zöp götürdi. Daşary tüm garaňky bolup darajyk penjereden görünýärdi. Sadanyny özüniň bu taamy gün ýaşmanka gelip ýerenini ýadyna düşürdi.
inni bolsa giyeceğin bir wagtlar bolup gidenini anlady. Oň ýanyna gelip gidiýän ýok. Bir adamyň mazut ýaly sırany ýakyp şol gidişi. Taşardan adam sesi, aýak sesi eşdilmeýärdi. Gulam Makşy, Han Makşy. Oň özüne güwün etýändir. Arkary köpek gurdalar. Goýul Han Makşy bolsun. O tarapy men üçin hiç. Menem bu hanyň azykda çekinmeýän batyr ýigitleň sadan nasırım. Eger Gulam Makşy bizden çykaýsa, onda näme bolar? Men sen halipaň gara däli, beýlem askaraçylyga dödüp bilmän. İngilki bilen dugtaryny awram ederde, o da salar. Men sana sadymyda nähil söýmelligini öwredipdi maharyň. Men döwlet durdy Makşy. Sadymyzy maskaralaýsaň, men gawrymda rahat ýatyp bilmem. Ýok, ýok. Han, sen meni Gulam Makşy'da aladyp maskaralamak diýändin. Sen meniň üstümden güljekdiň. Hany göreli, kim üstünden gülmeli bolarka? Bagşy uklaman köp oturdy. Onuň serine ençeme pikirler gelip gitdi. Ol entegem pikir etjekdi. Eline dutaryn alyp bir näçe heňleri gaýta-gaýtadan çalyp çykjakdy. Emma oňa hemme zatdan beter häzir uyku gerek dahry. Bagşy başyny ýatsa goýan desine uklady. Bagşy daň bilen oýandy. Ötün agşamky pikirleri ýene-de oň başyny häzir boldy. Süňüni ýene-de galpyly düşdi.
Öýdüň ortaky aýynyň bugünkü güni baýaklardan ıssy boldy. Edil çomsuň bir güni ýaňyşyp gelen ýaly. Bir hany kim ýakmady. Ol deshany howlynyň orta arasyndaky howduň başynda. Belin sekiniň üstünde, gollaryny çar töwrüni ýaýrydyp duran ullokan güjüm agazynyň kölegesini gurudy. Sekiniň üstüne haly düşökler gat-gat edilip düşeldi. Olaryň içinde türkmen hallary mardy. Ýöne bolyn öz hallarynyň üstüne oturmaga bagşa yer bolmady. Sadan nany başga bir halynyň üstüne oturtdylar. Onun gözleri bolsa öz hallaryny. Türkmen hallary beýleki hallara goşulman olaryň içinden saýlanyp durdy. Biziň aýallamyň öwünmäge haklary bar. Hanyň ardyl adamlary olaň üstüne oturup bilseler armanlary ýok. Biziň hallamyz Pereňistana dagada düşüp, o ýerlerde de saýlanyp halkyň ünsini ýözüne çekip bilýändir. Ulan maaşla sağ çarşık şu de. Ne derken? Be, otursa öğrenin zırklı. Özünü goğunu yetken mırara cemeli. Bağışı geliyor, ulan bağışı geliyor. Bağışı geliyor, adamlar ulan bağışı geliyor. Ulan maaşı geliyor. Maaşı geliyor. Ulan maaşy bedelen gatyryň haldan edilen palanynyň üstüne iki aýagyny bir ýanlygyny atyp, sapynyň uzuny kümüş geýdirilen ýüpek gotozly duýtary bilen ýelpetelenni diýen heňi salyp gelýär. Onun götürgüsü zor. Biri gatyryň başyny ýedip gelýär. İki saňsy bolsa onu düşürmäge taýýar bolup gelýär. Hormat üstüne hormat. Onu gatyryň üstünden götürüläp düşürdiler. 50-55 töwrüni göwüni garap duran bagşy. Semiz alkymy pilin holtumy ýaly aşağı sallanyp gidipdir. Ýeňsesine pek sal bermeli. Gök mawy çäkmeniň içini zordan sygyýar. Çırpıp sakkalyny kynalapdyr. Barmagynyň birini gyzyllan yüzük takanypdyr. Sağ salmakda bu töwerek toňa taý ýokdy. Ol ýene-de özüne taý bolur etmedi. Muňu bir gelinler de ananýadylar. Hasem beter hananýa. Ýoksa mol beýle uly baýraga çağırmazdy. Salamu aleyküm mihman maaşy. Assalamu aleyküm gulam maaşy. Siz kim bolarsyňyz? Bide şükür diýerler. Şükür? Hawa şükür. Şükür diýdiňizmi? Hawa. Be. Bir eşten adam ýema ýadym etmedi. Arkadaşdanmy? Ha, boldy. Gelipsiňiz, ýaşaýypsiňiz. Biziň hanymyz saz gadyryny bilýän handyr. Şonu estip gelişimiz başaga. Hawa bagtly ile başı geler, başı ile ýagy geler diýipdirler. Peh. Aňyrdan aýlanyp gelen söz ýerine salyp aýtdy. Meniň ömür türkmenlere gitme hyýalym bar, mihman maaşy. Barıň maaşy, barıň. Ören gowet diýäsiňiz, barıň. Sadandan gadyryny bidem ýaşy bilýändir. Ya, gitsem men mari tagtawaly taraplarına bararyn. Belki sadanlardan ogry ýok. Hawa başaga. O ýerlemizden hem sadanna çykýandyr. Ulan bağışı sen gel. İçi yelek, daşı ýüpek, düşök çäňitine otur. Bolya, brother, bolya. Ya Ali. Ene oturdum. Hawa men türkmenleriň arasynda şu sadany zor diýip haýsy birini tutjagym bilemek.
mihman Şükürbaşy. Sen aýt. Sen özüňiň şu zor diýip tutýan kim? Maňa şonu aýdyp ber. Bizim saylap durmamız bolmaz başa. Kim eline tutar alsa, şoňa zor başy diýýändir. Doğru. Ya söyle ya. Kim eline tutar alsa şoňa zor başy diýýändir. Ya doğru. Awa adamlar. Mena gelenden gidenden estip olara qatyp belet boldum. Doğru. Bular eline tutar alana sağlan ne diýerler? Güne yatanlarına han diýerler. Doğrudur başa. Şoň üçin biziň sany goşulmaýanymyz birjikde ýokdur. Hemmemden orta grup bardyr. Gorkogymyzy da ata minne aryň almaga ýa-da ýörse goşa diýsen gider. Gülkü berden ýatdy. Damdarslyk boldy. Han Şükürün kepleýän gepini öz ýanyndan degişirip oturýardy. Onun her bir sözün aşağına bir zat yatanır ödeydi. Şoňa görä ol mihmany gepletmäni gowurýardy. Men hanawa dogonmy dilemäge ýylymyň iň saýlama ýigitleri bilenem. Iň saýlama at ýaralar bilenem gelip bilerdim. Onun aýdan sözleri hanyň ýadan asyl çykmaýardy. Ol ýene-de şunyň ýalysyny orta atar diýip gorkýardy. Sada nanyň soňky beren jogaby da hany ot bolup batyrdy. Sadanlar, halyk size garaşýa. Hany hedil berip başlaň. Şertem bolsa şu. İkiňiz saz çalyşmaly. Biriňiz gaçyň, biriňiz koň. Şükürbaşy zor çyksa, oň bayragy özünün zınnanını ele ayağı kanlarlı oturan 70'li doğanını özü bilen alıp gitmeli. Eğer kulağın maaşı doğru çıksa, onu on bayrağı bir Türkmen gıydın alıp verecek. Onu da saylama ovadanını. Men onu her edip petip edip taparım. Hala ya, onu kıytaf ver. Hey, bizim ulanmak için sağ sol bimin olur mu? Adamlar, bizim bağışıyımız yener deyip häzirden aytmalı değil. Yeňýän bolsa onu koy kulağın maaşı özünün zorunu görkezip yeňdin. Onun bayrağını vermäge men her kaçan bar. Men sözüm sözdür. Ýöne haýsynyň zordugyny bilmek üçin bir näçe adamdan wekil bellemeli. Mihman maaşy sen nähil görýän? Özüm hana. Maňa bar bir hana. Ýok, aýt mihman maaşy. Soň narazyçylyk bolmadyn. Menden sorýan bolsaň hana. Wekil bellep durmak gerek däl. Aranın ha, şu halkın öz açtın. Şunun aydan maňa da bolar. Benim soraýçyk bolup durdum. Bu näme adyllyk? Doğunu verip verecek. Eger ol batylsa onu ne edecek? Onun ipini ne edip vuracak? Bolýarynny başlaň. Ulan maaşy çaldym, şükürbaşy senem kow. Dinleň. Haýsynyň zor tadanlydygyny özüň de aýdyp beriň. Başlar sizi wekil belliýär. Hani, mimaşy porwaşy. Bal, yet hani.
Ulan mağşı ellerini onunla kâmir. Sağdan nani maskarılacak bolup kara sını bilen elinden gelen etti. Şükür iyine düşüp var. Yavaş yavaş, sağ yavaş. Hani? Yere. Kaan başsının sarın hengileri aygı dedizi netice vermedi. Yönü ulul şükürü göre artık derledi. Yap yanı içen çay edil eriyani alı olup yüzünün şabrap döküldü. Mihman nasıl doğru ekene? Yentip görürsün. Kulağımın küçük dağlan ya dağlar. Sağdan da inni sen başla. Kulağım bağışı kovsun. Kulağım hani zorun örködüp başla. Sen Türkmenlerin henglerini özlerinin öptesin. Mung sağdan nalığı. Uzaktan estilen çavarık. Han tanavalıktır. Tutarı gün çalsıp bunu yenmek bolmaz. Doğunumdan nandan çıkarmak bolmaz. Sağdanla şeyle çalıp yenmez. Ayrı ayrı çalınsa bilmeyen. Sonra kimin o çalyanı belli olur. Ne etmeli? Şükür yüzüne şahsalli.
dutarının kirişine sıyıntı verdi. Kirişlerin koşulup kaydıyan perdesine külüm marmağını basıp durdu da dutarının kapağını kalktı. Ol dutarın kurotluğunu şu yerden bilip başladı. Mehmanın evimizi sarıp kirişe sıyıntı vermeyi, dutarının düzülüşünü bağırlamağı kulağımın yüreğine düştü. Bunun bilen den saçıp oturmak bana belim. Hani Türkmen? Bon? Men bolun goy. Yet. Beni yönünün kutularını yüzüp çalıyorum ka. Narazı salınanına kulağım baş aşağı yenini alı oluyor. Onu şükür yanı orada ahire. Belki onun yankı başlayan yerinin başlamak izleyenler. Kulağım basmarlap gidip var ya. Şükür başka hinlere tuttu. Ol yene şey. Bilmediğin hinlerini biliyor.
aygıt edip bilmejekdigine şükürün gözi etdi. Oň üstüne de eýýäm sag bol gulam magşa diýip oňa bat berip başlanyrdy boldy. Deň çalyşyp otursalar da han magşy ýeňdi diýip kıygırcıklaryň barlygyny ol odulamagy ýady. Näslemke. Bir dara dirilipdi näme edip bilerdim. Muň çarp bilmejek ýene ýok. Allah canlarım. Men pälime göre tapaýan bolmaýyn. Indi näme çalmaly? Oň bilmeýän heňin näil tapmaly? Ya täzeden heň düşsem bolmazmyka? Çal bagşy. Bir inni ahyrky heňimiz bolmalydyr. Ahmal bolma. Tankı diýdiňmi? Onna 50 barym etdi kaýyn. Ya Ali. Salyan heň heniz görüp eşdilen heňde. Ol şu ýerde han bagşysynyň owutyna aşagyny döräpdi. Sadany oňa at takmagy howlup, şu jedelli ýarşda ödüriň bir ýerde saat salyp bilişi bar bolsa, şolaryň hemmesini peýdalyp çaldy. Ellerini başynyň üstünden aýlap çaldy. Şuň ýar edip gulam bagşyny eýerdip barýaka, birden elini ýöne dutaryň güzünü aýlap goýberdi-de, çalyp barýan heňiniň soňuny perdelerinden çıkyan ses bilen olurdu. Şükür, dutarını gepledäjek bolýar. Ýöne boli öz ýurdunda aksiyary sag bolýan ses eşitmedi. Belki dinleyijiler öz bagşylaryny siýleýändirler. Ýa-da hanlarynyň burnu zady bilen gyýşyryp giden ýüzünden çekinýändirler. Ýogsa olur, sag bol bagşy diýerdiler. Biriniň hem turman sady dinläp oturşlary şunu çinetdirýärdi. Tomoşaçylaryň gylla ýartýan ýaly gelin gyýylardy. Olar märekäniň bir tarapyny tutup oturdylar. Oturmak tertibini bir ýaşaýan boldy. Onuň gözlerinden ýaş boýurdap dökülýärdi. Bekimke? Kulağıma şimdi oğuzlarımka. Oğun yenilerine innen utanıp oturan ağlayamka. Näme edip dursun? Geldirdin mi? Otur! Oturup bilim o kan ağa. Otur dedim, otur! Oturma ahtiyarım yetim. Men oturayım diyeyim de oturur yani han ağa.
öz ahtiyarımı durmadım. Beni şu tutarım, Ravi'nin sesi turuzdu. Häzirim meni ağrıdıp duran şol. Menin sesimden öz ata edilerimi, gözümüzün yerlerimi, bütün iyilimi görýär. Şeýle bolundy, meninem ağlamayın, menin gözlerimden ýaş dökmeýin. Of, of. Han näme derke? Ayda sözüni tapılar mı ha? Elini düşün yetmişliğin koyuverir mi ka? Hay ne bileyim. Han bağlımdır bermez. Han doğunum berer mi ka? Öyle bererinden bermedi yakınlar. Bermeden eder ka? Gulam, sen bana gereğin yok. Men soryan yerimde karan görünmesin. Sen beni maskar ettin. Bizim saadımızı maskar ettin. Mihman mağışı, men mağışım mollu kal şüyürdü. Dünyada kim zadın koymayın. Han ağa. Bağışından onun almasın. Ulam sadandan sadanını kimi yok. Ol han sadanlısı, il sadanlısı olup bilecek. On bağışılığı bana gerek değil. İnni sadanına doğanını alıp gidip bilersin. Yankı kulağımı yengen hengi yine bir çalıp berdi, bu kıydığınızı alıp gitti. Arman diyenim bolmadı. Yoksam bir Türkmen sadanlısının... Han ağa. Men kulağım bağışının niye koydum sağa çalıp bilmen. Eğer ruhsat berseniz, bile çalsak... Ne hil çalsam çal. Bol bağış ağa. Enne oturmarsın. Onların arasında jetlik, bir-birini maskarlayacak bolmokluk yoktu. İkisi de ak yürek bilen halkı hedil verecek bolup çaldı. Sağ olun bağışlar, hedil verdiniz. Sağ ol Mihman Bağışı. Halayık.
Sizem sağ olun. Ulan başı, sizem sağ olun. İkiniz sağ olun. Sağ olun. Kulağım bakşı. Günahım ötü. Kimidi öjük durup koyveren han molly. Meni yüzdürlü tapatmağı mecbur eden han molly. Himmesine han günahkar. Han. Şükürün sözünü kulağım yalvardı da, yüzünün derini yengillik bilen sirdi. Ol, yönü köy yalvarmak değerli. Şükürün, han günahkar, han diyenine koşulmağın yalvarması di. Han, mihman şoğunun ödünü uğrattı. Ol, mihman mağşinin iyidinin yüreği ağabul garadı. Bu vaka inni hatavet görsek 1871-nji ýylda bolan eken. Hormatly dinleýijiler, siz Nurmurat Sarıhanowyň Şükürbaşy powesti boýunça düdülen radioýuny dinlediňiz.